Salam aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullah. Hany oglan gowmyň? Ahun näde gowmy? Wah, internet gowy däl. Asyl gowy däl. Gelýärmi şu ahun näde? Şu wagt sesiň gelip. Gelýärmi? Şu wagt gelýär, hawa, şu wagt gelýär. Aýda aga soragyňy. Ahun näde men soragym birazajyk zatrak. Başga meselem bir live-da ýa WhatsApp-da sorasam bolmaýarmy? Sen ony indi maslahatyň öz elinde gelipdirsiň gardaş. Sora göräýli bilseg-ä aýdarys, bilmesek-de bilmeýänligimizi aýdarys. Ha, men şu ölgün Ýarjan tagsyrdan gürrüň berdiň-ä? Hawa. Ondan şondan gürrüň berdiň. Aý diýdiň oň gitýän ýoly dogry däl, hatda oglunyňkyny oturyşyga-da çagyrýar näme onuň Muhammetjan Bälke bilen oturyşyk etdiňiz. Muhammetjan ahun Bälkäň oturyşygy bir ýedi-sekiz ýyl mundan bolan gürrüň ol. Awwal-da ol Ha ýo men täze gördüm. Awwal-da ol ýaýradyldy ki, ýöne ol wagt men fezaýy mejazy bizire däp bolansoň kän ýaýraman galdy, insta indi güýçli bolansoň instada-da goýdum. Hawa aýdar sen soragyňy. Ýo şony sen aýtdyň-a ýar tagsyryň ýoly oglunyň ýoly dogry däl diýip. Şo täze dämi? Hawa şu täze gürrüň hawa. Täze gürrüň. Ah, ahun näde şony meselem biz özümiz türkmen sünni de dogry dämi? Dogrudyr. Şony ýaly gürrüňleri diýene bagyşla elbetde men bir muňa biedebi ýa biehtirami ýetjekkä. Şony ýaly gürrüňleri şu fezaý mejazyda aýtmasak gowy dämi? Munyň bir gowy gürrüň. Maňa Ha. Haýsy men jogap bereýin. Sen men bir konçka Hawa. Hawa. Munyň beter bir gowy gürrüň. Ki şu gürrüňde biz ahunlaň öz aramyzda açylsyn, il arasyna çykmasyn. Näme gürrüň bolsa oturyş hakyna millete inälek hem şi, şuňa görä amal etmeli diýip fetwa bersek beter gawy. Emma gynansakda şol seň aýtýan sürgüniň men gitdim bilýäňmi? Seň aýtýan sürgüniň kebarahym men at tutsam barahym bir täsip etýärler nagadarlary benderden Ol barahym kesir pişkember o taraplardan, kelal taraplardan, ileri bakadan, aşak bakadan hulasa näçe ýerde biz baryp oturyşdyk şu bir ýöne bir dostluk diýen ýalak bir öz aramyzda açylyşaýly diýip bilýäň. Osam şolaryň oturyşyňda zaý edeňde şo baryp bir süýjülik bilen gürrüň edeňde görseň bir düşünen ýalak bolýa. Sen bilen bir mähebbet bilen garşy bir gelýä. Bir aňlan ýalak bolýarlar. Oňam sen bar yzyna çykyp gaýdaňda, yzyndan bir welwele döretýärler dogrusy. Ow, falanyda gelipdir, bilmem nauzubilla wehhabide gelipdir diýip külli mantaga şuny ýaýratýarlar bilýäňmi? Onam seň aýtýan adamyň al artdym. Şeýtjekde bolluk özi bir diňe bir özüm däl. Palança ahun biz elhamdülillah. Emma gynansak-da, bular şony tüýjük bilen bir gürrüňdeş bolaňda, şu öz aýtýan kefinden indi ýazmaly-la, yza gaýtmaly-la, hä, şeýlemi ýa diýmeli. Şondan yza gaýdybilmäni, gaýtam öňküden-de beter öe sürmän durdular. Hamana şu wagt meň öz öýümde ketap bar. Soram hususyňy iber diýseň ibereýin. Aýda at tutasym gelenok. 17 ýyl mundan owal ketap ýazan adam bar. 17 ýyl mundan owal. Kebar aýat bir gün bolmaly. Dogry. Ýa üç gün, üç günden izafa bolsa, mekruh tährimi haramyň hökmünde türkmen ilaryna pişirilýän zat haram diýip goýupdyr şo. Ozal men şo bilen hususy baryp oturyşdym-da, özüm gürrüň etdim, zat etdim, Ahun aga, meseläň hakynda dädi, başga bir gürrüňdi. Ahun aga, sen bir ulakan adam, alaja dakynmak dogry diýipdir bilýäňmi? Şu alaja dakynmak dogry diýemde, men baryp üstesine oturyşamda, gürrüň edemde, soran Ahun aga, sen bir millete baş bolup ýören adam, Sen gaýrat et-de şu gürrüňini aýt diýdim, bilýäňmi? Tefsirini aýt diýdim. Şo bir görer diýip gaýtdy, soran men çykyp gaýtdym, bir talybam bir, aý bir ony men şuny soram deň urdum, Ahun aga nätdiň, aýtdyňmy diýdim daga. Onda Amanjan öwrülip şa gelmä bor diýdi. Men näme boldy diýdim. Aý sen gelip gitdiň, meň başyma düşdüle diýýä. Maňa ýok ýok zatlar diýdi. Men Ahun aga diýdim, nauzubilla men diýdim, kafir-de bolup barsam diýdim, siz men diýdim, garşy almalyla diýdim. Aý bular muňa düşünýämi diýýä. Onuň aýtjak bolýanym şon ýalak berhortlar biz gördük bula hak bilen işi ýok. Öz ýazan kitaby-da bar ahym. Nahak bilen işi ýok. Gara şu atdan, abraýdan, gözden dilden düşmejek bolup, şu gadym sürgün öwe sürüp gelýä. Bize mejbur bolup dogrusy ýüze çykma bolduk. Sebäbi mejbur bolup ýüze çykamyzda-da ahunyň adyny tutsamzak, sadaja Hanefi mezhebi şeý diýýä diýip, şulaňkyň asyl adyny tutsamzak-a, ýalňyşsam hak, falan Hanefi mezhebi şeýle, Hanefi mezhebi şeýle diýmän duramyzda, bular hem bar jymgydan jemaatdan güpbülletmän durdular. Aý, Hulasa jumga bolsun, aýt namaz bolsun, bir zat bolsun, aý habardar boluň jedit jemaat döräpdir ha bir zat-a. Onda bizde näme derdi hom çärämiz ýok ahyr aýagama boldy agam. Seň aýtýanyň gawy zat emma bu bilen biz hezil etmedile etmeýänle kabul etmeýänle. Dogry. Onam ahyr näme etmeli boldy bilýäňmi? Eý şu başda namaýendegany mejlis bolýa, şura bolýa, bir zat bolýa. Gelýänle her kim öz salahyýetlerini orta oklaýa, millet seçýä-de ahyr. Aga falanyň lyýagaty bar diýä. Biz-de mejbur bolduk dogrusy, öz bilýän Hanefi mezhebini aýdaýly, musulman dogana kitap adres bereýli, fatan, falan kitap falan sepe diýeli. Indi siz seçmeli bolýaňyz. Muňa o seň aýtýanyň gowy zat, oňa bolman galdy gynansak-da. Ýo, ahun näde? Men bir juwan oglan, dogry dämi? Dogry. Hop. Şu wagt sen bir gürrüň aýtýaň-da, men seňkä dogry diýen, hop. Ondan başga wagyzlara, sahabanylara, ýenelere gitýände, o olaňka-da dogry diýen. Dogrymy? Şo meselen, e, haýsy bir sahabany halaat tutup ýörmän, haýsy birine gidemde, meselen, olaňka-da dogry diýen, seňkä-de dogry diýen. Hop, men indi şu ortada galgy. Şu wagt seň aýtýan ýoluňy tutup gideýinmi? Meselen, mesal-la indi. Ana Ýarjan tagsyryň ýoluny tutup gideýinmi? Ho hemmämizem sünni. Hop, Hudaýymyz bir, Kuranymyz bir, kyblamyz bir, hemme zadymyz dogry dälmi? Dogrudyr hawa dogrudyr. Wede şu wagt sen nol Ýarmät ahun tagsyryň adyny tutýaňda men şu wagt şol zady gürrüň berdim Ýamaşjadan şu wagt Ýarmät ahun tagsyryň öz oglanlaryna muritlerine bütin Türkmenistanadakilere men ýüzlenýän eger diňe birçe tarap gelip otursynda biz bilen şa äkir harammy ýa halalmy Hanefi mezhepden o-da sen Ýok. Ýa men bir kesim aýdaýyn o-da Hanefi mezhep boýunça şoly getirsinle biziň gürrüňimiz ýok. Sen nahaka ýetjek bolsaň men soramda gelmeýärle. Sen barda sora. Ýa men ahun tagsyryň kylgyn her kim bolsun. Aga Hajy ahun diý maňa Hanefi mezhepden ýazyp ber diý. Men köketjek ýerim-de bar-ha diý. Sen menden sora men saňa ýazyp berýän. Hanefi mezhebiň doly kitabyndan üstüne mohrumy-da uraýyn, adym-da ýazygly, niräk eltseň elt aga Hanefi mezhebiň darly iftalaryna, eger şoňa ýalňyş diýseler, men kabul etjek. Sen indi aýtjak bolýanyň sen kimiňkiň dogruny egrini bilmäni bir başga bir zat ýok. Biz Hanefi mezhep haýsy bir zat Hanefi mezhepde bar bolsa maňa ýazyp ber diý şoňa. Ýazyp ber diýseň şonda belli bolar nämäň näme. Ha, dogry. Müde galmaz. Tamam. Ahun näde? Ýok men men tenha narahatym bilýäňmi näme? Şu biziň öz ahunymyz bar-a, biri-biri bilen öz muşkelini hal edip bilmeýär. Fakat şo, ýogsa meselen bir hiç zadym-da ýok, muşkelim-de ýok, düşýäňmi? Fakat şo narahatym biziň öz ulahonymyz öz zatlaryny hal edip bilmeýär, özleri biri-biri bilen oturyp Dige şu fezaýy mejazyda ýene-de şony her näme etseň biziň zadymyza gowy däde. Göze, seň aýtýanyň kabul, men-de ýüregim agyrýar. Biz eger alty bolup agzymyz ala bolsa, bilýäňmi, biz alty, alty bolup agzymyz bir bolsa biz bana hem asmandakyny gaçyrjak. Eger 60 bolup-da agzymyz ala bolsa agzymdakyny gaçyrjak. Ony men düşünýän-ä. Ýaňky seň aýdanyň-da, saňa aýtdym-a ýaňky saňa aýdan. Şo ýoly bir sürjek bolýas, etmeýärler-de, biz näme edeýli ahym. Ondan soň ýene göze bir zat bellede gal. Hum mollaň aryna yhtilaf düşmeklik täze tapylan zat däl. 118-nji aýat, Sure Hudy barda oky, Allah Taala, Ve la ýezalune muhtelifin, hemişe bölek-bölek bolar durar diýipdir. Pygamberimiz-de ýehudy-de 71 bölek boldy, mesihi-de 72 bölek boldy, meň ummatym 71 bölek boljak diýipdir. Şu bölek-böleklik Hezreti Syddygyň-da wagtynda boldy, Hezreti Osmanyň-da wagtynda boldy, Hezreti Äliň-de wagtynda boldy, Ymamy Gazzalyň-da wagtynda boldy. Şoňa meňzeş Rahym, ol ýaňky Jilatdin Rumyň-da wagtynda boldy. Hemişe bölek-böleklik bar. Şu bölek-bölekligiň içinde hä, pygamber 70 bölek boljak, diňe bir jemaat hak diýipdir dämi? Şo biziň duýgymyza görä, ähli sünnet we jemaat, maňa-da hanefi mezhep. Şo hanefi mezhebi sorap tapyp, biz öe gitmeli bolýar. Başga çäre ýok ýani. Hemmesi hiç wagtda bir bolmaýar. Näme bir bolmaýar bilýäňmi? Men owal mysal urdum. Ýedi dogan, ýedi aýal dogan. Hemmesi bir eneden dünýä gelýär. Bir göwreden ýatan, iki göwüsden süýdemen, bir eçer maşgalaň adamlary. Ene-atasy bir. Emma şo enäni eken biriniň ýanyndan gara saç gelýär, biriniň ýanyndan sary saç gelýär. Olar soň oňşanakla, mirasa oňşanakla näme diýip? Nebsine bürenakda, hakyna kaýyl bolanak, dogra duranak ki dogry. Wagty ýedi dogan, ýedi aýal dogan haka durmak, durmaksyzlykda bar oňuşmaýan bolsa, biz ahunly-da şu forumda bize-de haka durýanymyz bar, nahak etýänimiz-de bar. Şu ahunlaryň hemmesi ol-bu däl ki. Onuň üçin aýtjak bolýan siz ştada seçmeli bolýar. Siz seçmeli sada. Millet seçmeli. Haýsy ahun alyp barýan hak. Aňsatjak ýol göze, haka ýetjek bolsaň aňsatjak ýol. Doga ediň, ýa Alla meni hidaýat et diýip. Men seni aldap başararyn, Hudaý seni aldamaz. Sen-de Hudaýy aldap başarmarsyň. Alla saňa özüne ýalbaryň, ýa Alla meni hidaýat et. Ýa Alla meni haky kökez, dogryny kökez, ikilenjiden-de haýsy bir sorag bolsa, maňa Hanefi mezhepden ýazyp beriň diý. Bizden soraň, biz ýazyp bereýli. Olardan-da soraň, ýazyp bersinler. Bir gör haýsy dogry gelýär şoň. Men ahuna kökejek diýip eltipdi. Eger sen şony aýdanyňy ýazyp berse, haklygyna delil. Ýazyp bermese, haklygyna delil däl. Ýaňy arada-da şol Ýarmät ahun Tagsynyň hakyna keplämde, adyny tutdurmaýyn bir bende geldi maňa şeýle-şeýle, men hak bolsa tabyg, mende din sadja diýdim. Biz-ä aýtdyk, jogap bermediler. Sen bar-da sora diýdim özlerinden, nezerilerden özi. Sora diýdim şu äkli siz goýupdyrsyň öýüňizde şu form hak edip dursuňyz Hanefi mezhepde nirde bar? Bir gün geçdi, üç gün geçdi, bäş gün geçdi, ýedi gün geçdi, bir aý geçdi. Wagtly wagtyn habar alýana. Ahyrda git ýokka sen kafir diýip goýberdi maňa. Mende näme bolýa musulmanlyk ony diýdim. Ýöne diýdim ertir kyýamat güni diýdim. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şi bilen ýakaňdan tutaryn diýdim. Ki sen gelip kafir diýip aýtýaň adama diýdim bilýäň. Onuň sözümiň gysgasy başa gözeşip durarlar ha. Haka ýetjek bolsaňyz, doga edeýli, Hanefi mezhebi bileýli. Haýsy bir zat bolsun. Şu wagtda men zenanaň ýüzüni örtmeli diýýän. Men saňa Hanefi mezhebinde ýazyp bereýin. Men öz zenanam-da örtügili, gyzym-da şeýle, gelnim-de şeýle. Hop, men şuny mezhepden görüp aýtdym, özüm aýdamak. Men şu wagt namähreme salam bermeli däl diýen aga. Ýaş gelin, ýaş heleý maňa salam bermeli däl, men-de olara salam bermeli däl. Men Hanefi mezhebinde şony ýazyp bereýin saňa. Emma bulaňkyň bolsa özi ahunçylyklarynyň özünde heleýki gatyşyp dur bilýäňmi? Hop, helen bolýar-da inşallah. Helen hoşlaşaýly. Tamam. Boldy gözüňe degsin. Ahun näde bolýar?